Habarlar gündeligimizde başlaýarys. Gepliýär Azatlyk radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň sport boýunça döwlet komitetiniň başlygy Kakabay Seýidow wezipesinden boşadyldy. Başga işe geçmek sebäbi görkezilip wezipesinden çetleşdirilen Seýidow geçen aýda Rio'da geçirilen Olimpiýa oýunlarynyň ýygyny käýinç hem alypdy. Rio'da Olimpiýadada türkmen sportsmenleri baýrak kazanmadylar. Türkmenistanyň sport resmiýetleri öňüm halkara ýarışlaryndan soň wezipelerinden boşadylypdy. Ese ýolbaşçylaryň çalışmagy türkmen sportunyň ýagdaýyny düzelýärmi? Sportda ösüşe ýol açýarmy? Biz bu sowaly geçmişde regional sport çärelerinde baýraga eýe bolan Türkmenistanly ýazyjy Amanmurat Bogaýewa berdik. Umuman kadir çalışığı bir kuvvet. Men şoň tarapdary ýöne dine sport barada döwlet komitetiniň başlygyny işden aýrmak bilen gownisler netijen kazanyp bolmaýar. Sebäbi häzir sport komitetini jogapkar wezipede işleýärleriň ençemesi ya bolmasa Türkmenistan'daki sportun olyada beyleki uğru boyunca federasiyalara yol başçılığı ediyen adamlar bilen ben ählisini kara doğru etmek netim yok yönü ağlabası sporda değerli özünün şahsi bekvidine kulluk ediyen adamlar ne şulardan başlamak gerek. Her 2 yıldan her 3 yıldan sport komitetinin başlığını sarsıp görgüğünleyen neticeye yetip olmaz. Türkmenistan'da geçirilen sport çärelerine sinedilende umuman stadionlarda, köçelerde, kärhanalarda köp adamın gatnaşmagdaky köpçülikleriň çärelerini geçirilýänligini görmek mümkin. Şeýle çäreler ýurtda sportyň ösmegine nähili täsir ýetirýär? Bu çärelere men edil özüme alsa sport çäresi diýip atlandyrmazdım. Sebäbi bular göz üçin mövsümleýin getirilýän zatlar. Meselem soňky 3 ýylda Türkmenistanda sport we sagdyrlygyň bir aýlygy getirilýän şo döwürde adamlary idara zaýynyň öňünde ýa-da sport köşkleriniň töwereklaşynda telewizyon üçin surata düşürüp bizim adamlarımız sport bilen juda gyzyklanýarlar diýerler. Ya bolmasa şäheriň ilerisinde köpek daýaty diýen çaýorly welosipedler bir 3-4 gün sürýär, welosiped sürýärler. Beýle bir telewizyon ýangysynyň sport wagt goňun netijen kazanyp bolmaz. Aslında Türkmenistan'da sport köpçüliklerin häsiýeti edel. Bir tersine sport bir hilli elitmi, yani saylanmaların pişesine diyen yani öğürlüp var ya. Galverse de yeni bir ýagdaý boýnanmak gerek bu ýurdun ýaşlarynyň agrymly bölüginiň dogry sport bilen meşgullanmagy höwesi bolsa-da şoňa wagty da ýagdaýda ýok sebäbi sport defralarynyň da ählisiniň gapy höwese ýaşlar üçin açyk. Bular belli çäreler geçirmek üçin, belli ýaşlar geçirmek üçin ullanylýar. Amanmurat ağa, siziň pikiriňizçe Türkmenistanda sportyň ösüşine näme pätkil berýär we sportyň doğrudan ösüp başlamagyna nähili şertler zerur? Onu bilen adamlaryň köpçüliklerin sport bilen meşgullanmagyna şert düredilmeli. Onu ýa öňde de aýtdyk. Galberse-de ýurtda sport trenerleri, beden terbiýe muallimleri juda ýetmezçilik edýär. Ine şeýle kadrlary ýetişdirmeli. Ondan häzir kuwatda aýdylýar Türkmenistanda sport we beden terbiýe üçin uly mukdarda pul berilýär diýe. Eger tanynýan sport mekteplerinden has takygyna gezek getirilýär Aziýa oýunlaryna netlenip tanynýan Olimpiýa şäherçiliginden hasap berýän Türkmenistanyň sport üçin edilýän çykdygy juda uly çykdygy milliardlarça dollar bilen ölçülýär. Ýöne edil sportmeniň özüniň kämilleşmegi üçin türbenleşdiricilerin ýani trenerlerin yetişmek için näme sıklık edilýär. Ine şu düşünüpsiz, ya bolmasa bir ova yerlerinde yana gaýrda sport ýaşlaryny geçirmek için näme sıklyk edilýär. Aslında şu sıklyk barmy? Şu zatlar kolegede sowal astynda galýar, şoňa ýokluk üçin Türkmenistanda sport köpçüliklerin häsiýeti eýe bolup bilen okuna Türkmenistan garaşdyrlyk ýyllarynyň 25 ýyl dowamyna 3 wedek bütün dünya olimpiya oyunlarına gatnaşdy. Şoň 3 günde de boş tark gaýtdy biz sportsmenlerimiz, oglan gyzlarymyz. Men bir ýagdaýa gynanýan. Türkmenistanly ýazyjy Amanmurat Bogaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýärsiňizmi?
Munun üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk Radiosyny tapyň we ýazylaň. Azatlyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinläň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmeyi ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepler Azatlyk Radiosu. Efirde siz bilen men Ýogşan Nurwan. Türkmenistanyň täze konstitusiýasy ýeriň döwlet eýçiligine degişli bolup galýanyny tasdikleýär. Ýogşan bolmasa prezident Berdimuhammedow golaýdy hökümet maslahatyny ýeri hususy eýçilige bermegin kanunçylyk esaslaryny taýýarlamak barada degişli ýol başçylary tawşyryk beripdi. Türkmenistanyň Owuzluk ministriniň odol korunmasary häzir Şwesiýada bozgunlukda ýaşaýan biznesmen Sapar Klimov 1990-njy ýyllaryň başynda Türkmenistanyň ýer daýhanlary hususy eýçilige bermek boýunça beýlek postsovet respublikalary bilen deňeşdirilenine has köp iş edenligini, emma bugun ýyda galanlygyny aýdýar. Eýsem Türkmenistanyny ýer hususy eýçilige bermek prosesini näme saklaýar? Azatlyk Radiosu bu barada Türkmenistanyň Owuzluk ministriniň odol korunmasary Sapar Klimov bilen söhbetdeş boldy. Bir agrar döwletiň ýeri, topragy eýetine berilmese, oň aňyrynyň uýrançylygy barlygy biz akıl ýetirýän adamlardan. Şo döwürde bir 50-60 diýen bolýar, belki de 100'dür şu wagtyň tanyny bilemok. Şo adamlaryň inisiatiwasy boýunça biz şu karara geldik 92-94-nji ýyllar ýüplü iş geçirdi. Köne Sovet Respublikalarynyň içinde biz şu meselede iň ilerlen respublikalaryň birdik. Bu görýärsiňiz, iň soňky ýerden birinji bolmagy mümkin ýa-da onlara maşaktı. Saparaga şu döwürde ýer hususy eýçilige bermek ugrunda siz nähili işler etdiňiz, nähili ädimler ädirli edil şol döwürde? Biz şu işin birinciden ilmi metodologiýasyny düýpli taýinladyk. Daýhanlar taýinladyk, institut açyp oku kurslary ülen öwretme programlaryny çendi geçirli. Ýöne beýnansagam ýa-da kabinet ministr diýilýär-de döwlet diýip şoňa düşünýärse. Men şo taýdan ýekeje bir adamyň şoňa baş galdyranyny görmedim-de. 3 ýyl, 4 ýyl işledik şu meselede. Döwlet bolmasa kömek beren, hatda döwlet ýekeje köpük pulum vermedi şoňa. Olaň işleri başga di. Ýöne şu wagtky ministr Paýgelli Meredowň gorlugy bilen şu işler gaty ilerledi. Kanundan başlap ýa-ni praktiki durmuşa näýle geçirmek mehanizmlaryna çendi. Pudok, hojaluk yerinden teknikasyna çendi mehanizmlar işlendi. Ödem kitaplar, gollanma kitaplary hemmejesini peşat edip, hemmejesi badır. Mecliste kanunlarına çendem işlep berdik şulu. Kanunum çıkarttık. Şu döwrüň dokumentlerini kaldırsalar hemmesi badır. Ýok etmedik goldalar. Gaty uly düýpli iş geçirildi. Ähli Türkmenistanyna şu mesele boyunca ilmi derecede gıdıklanyan adam bolsa biz yani dörecilik toporlar döredip 8-9 şu wagt ýadyma düşenok. Her welayata 2-3 gruppa ýerip 17 gojalygy öderleşdirdik 2 ýylyň içinde. Ödem netijesi beýleki Sovet sistemasynyň dowam edip gelýän gojalyklardan 3, 4, 5 esse öndürjüligi köpelli. Ýagny siz şu hususy eýçiligi esaslanýan hojalyklary gurup başladyňyz eýlemi? Sapara şol döwürde ýeriň döwürdenam hususy eýçilige ýa-da köp ýyllyk hususy eýçilige beriljekdigi hakyna umytlar döräpdi adamlaryň arasynda. Yer aljak adamlar köpelip başlapdy. Eýsem bu prosesi näme saklady? Bu prosesi ýa-ni niýatyň şahsy kulturyny gurban edildi. Şo işi geçirýän adamlar bir halk düşmanýalak bir düşman berildiler. Şoň üstünde propaganda bilen ýa-ni şahsiýet kulturyny dikelipdiler. Biz bir gurban şoň nemesi pidasy. Hususy eýçilik bilen şu wagtky durmuşdaky siýasy sistema hiç wagt gawat birek bilen ýaşap biljek ýagdaý däl. Şoň üçin towsudlaryň esas sebebi. Indi Saparaga Berdimuhammedow häkimet başyna gelende o hojalygynyň meselelerini, problemalaryny çözmek wada berdi. Ýagny daýhanyň meselesini çözjekdigini aýtdy. Şoňlyň birlikde de ýene de ýeri hususy eýçilige ýa uzak möhletli bermek meselesi çözülmän galýar. Eýsem bu meseleni, bu prosesni näme saklaýar siziň pikiriňizçe?
siyasi sistema yoğuşan. Ben yine de kaytalyan şu siyasi sistema değişmeden, ütkömeden yani yerin huzurlaştırması mümkün değil. Ben şunu katı açık kaydaydım. Türkmen halkı malının, mülkünün, yerinin, toprağının eyesi bolmak isteyen olsa şu siyasi sistemani büyük götürür, ütkötmesi mecbur. Başka bunun hiçbir yol yok. İkisi bir yerde yaşat bilen o. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyň Owguzlyk ministriniň öňkorunbasar Sapar iklim bilen söhbetdeşligini dinlediňiz. Bu temany Türkmenistanyň millik yerleriniň berilişi baradaky söhbetlerini dowam etdirýär. Daha Soğuz welaýatynyň Könrügenç etrawynyň Akkala Daýhan birleşiginiň kärençisi Baýhan habarçymyz Sultan Açylow bilen bu mesele barada söhbetdeş bolup öz pikir aladalaryny paýlaşdy. Senin oğullarında millik meselesine ahilegini şu yurdun köp yerlerinde millik berleni dayıqalara değil. Millik yer berleni ok. Millik yer adamın köp ağadiyana birin elinde iş yapıyorlar. Hakkında iş yapıyorlar köpüsü yersiz. Şu mesele katı balına meselenin bir iş ol. Ay şunda 7-8 yıl oldu millik elinde berleni ok. Yankı o vata millik gerek adamlar arda verip onu vata duruyorlar mı? Millik belediye adamlar arıza verir, uçuru duruyor. O uçuru kaçın ekçeğin belli değil o. Aslında bir verilen yer varmış, adoluk verilen. Ucupsuz veriliyor, hazır ucu ona 16 sotuk belediyende 12 sotuka düşürdü şu an. Onun neme esasen düşüyor, kalkaçıpa bilemiz oğum yani. Kem elde paraya, şu an uçurunda duran adam 6 yıl, 7 yıl karşıda şu an. Ondan sonra ne hile gidip beri oban koloyundan vereyim ya, udağırak yerden vereyim ya. Şimdi onu neme çözüyor, arşın çözüyor onu. Şimdi oban teorini yer suyuş paraya da anlayık. Para da taşa gidip paraya. Şu kovu yerlerden, bir yönü köy halka kovu yerlerden verili ya. Oban teorini yer bağır kovu bak derler, şuradan beri toradı. Şu teorakla oba giyinil paraya da. Nem için onda hem eksebi son bölüp verip novat yok eden oklar, son halkı kanagatlandıran oklar. Sebebi yer emek kemçilik ediyeme kadar şu birin gektarını almalı ya gektarını azaltmalı şuna mellek verecek olsa şu yer kem bottur yer. Onu udağırak yerlerden bir yağday dörüdüp bölüp verip bulunuk mu payla? Ana şu meseleni biz çözmeyiz de yaşlılar şuna bir göz getirip şunu çözüp başka yerden o tezi oba düzüp şundan berinde kovucu olacak. Köprek vermeli de yere bir dayıhana. Yerden emitlen yere. Var kazancı yer ağır dayıhanın. Bara kısıp varsa ne mi o? Bakurda kısıp olmuyor ağır. Şu yağday intek dörüdülen okmuyor. Udağıraktan belli bir yerden teze mellekler vermek yağday yola koyulan okmuyor. Şu yola koyulan onda. Şu adaşılı yola koyulan okmuyor. Yani şunu mellek alayında o bayasıcılarının bir kuruluş etmeye yağdaylar yettiyemi. Her kim yağda yetençe kurup yaşayacak. Verse mellek verse olacak. Vermen zor. Köp bildim beri. Bahra çekip paraya da şunu. 12 sotuk yerini şehirden tapavut sayacak. Ol bir kalhoz ağır o kalhoz. Ya pasyoluk Könrügenç'in pasyolukunda da bir 12 sotuk veriyor şu şehirde de 12 sotuk 7 sotuktan 12 sotuk alıp oturan adamlar var. Kalhozda oturup şunu 12 sotuk ol şehirden tapavut ne mi ol? Yani şu meseleler bilen yankı o yaşlılar olmalı, deputatlar olmalı. Şarkılıklanmayalım, halka kömek kolduğu vermeyelim. Ondan bizim havarımıza karamaya, o gücü de etmeye, o barmaya, havarını barsa havarsını alıyam almayam, ondan havarmaya yok. Aslında solar bir halkın arasında görünüyor şey, o deputatları, yankı saylanan deputatlar olmadı, o yaşlılar bir grupta da yığınakta geçirip şuna halkın arasında çıkıyor solar. Yığınağa ediyendir, bize şöyle görmedik, yığınağa da havar edilen yığınağa da varmadık. Şu biz yer bilen bolpadan. Hormatly dinleyijiler, habarçymyz Sultan Açylowanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Geçen hepde Ukrainanyň Vinnytsa şäherinde Merkezi Aziýa etleriniň halkara sergisi geçirildi. Şol sergide türkmen alawaýlary hem görkezildi we olaryň problemalaryna degişli mesele gozgaldy.
Biz bu çäre barada oňa gatnaşan türkmen atşynaty geldi Kärizowdan gurrun bermegi soradyk. Siz bu çäre kim hökmünde gatnaşdyňyz? Nähili meseleleri gozgadyňyz? Bizim maşgaramyz esasy özüm bu mesele bilen eýýämir 40 ýyldan gowrak meşgulum gör. Onuň bizim öz maşgaramyzdan çykan itler bar, Kara Yekemeniň uğry, onuň Sary Yekemeniň uğry, Garry Ýolborsuň uğry. Garazken tohum itler çykdy. Olar biz çoponlara da berýärdik. Aňyrda ýerine de barlap ýördik. Şolaň nesilini beresi bütün dünýä ýaýrady bu. Ýewropa, Orsiýet, Ukraina, Kazakistan, Özbegistan. Garaz bir ýerde bir alava itleri, bir şol itleň ýaýran ýerine bizim maşgalamyzdan çykan itleň nesilleri ýaýrady. Ondaşyndan başga da türkmen itleri bar, Akkuş diýe, Gydylgaplan diýe, Kör diýe, Mäni Ýolbors, Kijeniň itleri Rahman Gytadan çykanlaryna bir Gödgara diýe beýleki. Garaz kän itler ýaýrady. Indi ol itler öz içinde bärde köpöllüde, indi şonu nähile mutabar kesýitleme meselesi bardyr. Şoň üçin halkara ekspert merkezi Ýanardağ adly ekspert merkezine meni şoň prezident hökmünde hem esasy hünärmeni hökmünde men çağırdylar da şonu belli derecede kesýitlep berdiýip ýüzlendiler. Geldaga şol Winica'da geçirilen terge haýsy itler, nähili itler gatnaşdylar, haýsy ýurtlardan? 70'e oloy it gatnaşdy esasy Ukrainadan, Orsiýetden, Bolgariýadan, Serbiýadan, Moldawiýadan, o esasy alawaýlary saklayan adamdan köpüsi şu türkmen itlerini saklamakçı, türkmen itleri aýratyn bahalaýarlar. Esasy gelen itlerin hemmesi Türkmenistandan aňyrdy. Hol Profesör Mazover döwründe 20-nji, 30-njy, esasy 60, 70, 80-nji ýyllarda gelen nesilleri. Geldaga türkmen itleriniň tergileri Ýewropanyň birnäçe ýurdunda, Çekiýa Respublikasynda hem ýygderli geçirilýär. Umuman türkmen itlerine bolan gyzyklanma näme sebäp bolýar siziň pikiriňizçe? Meň pikirimçe bizim ata-babalarymyzdan gelen sungat, medeniýet. Sereden şuat bütün Ýewropa girseniz ya türkmen itini görürsüňiz ya ahaltek atyny görürsüňiz. Oň üçin men şu pursatdan peýdalanyp şu medeniýete, şu aňyrda bizim öz watanymyza şunça ýyllar işlep, şoňa gyzyklanyp bu ýüjüni zadyny gaýgyrman geçiren oğlanlary, ýigitleri, maşgalany hemmesini men gutladym gele şu mesele bilen sebäbi bizim atalarymyzdan gelen medeniýetiniň ikrarnamasy, şonu daşary ýurtda şeýle ýagdaýda şu derecede saklaýarlar şonu. Meşhurlygyň sebäbi näme siziň pikiriňizçe? Meşhurlygyň sebäbi ol bir näme adamzat müňlerçe ýyllap haýwan saklaýar. Onuň türkmenler şol goýunlary nirde bakýanamda gapdyny şol alawaý bar. Ol alawaýlar gerek ýerine aç horluk bilen moňuşýarlar, gerek ýerine de möjek gelse ya sırtlan gelse ya da bars gelse de şo taýda öz janyny öpa etmäge taýar. Esasy kesýitleme şol. Hemem adama edil oňwalap Kafkaz itleri yarak del bir selcerip bilýärler de şoňa ýürmelimi, topulmalymy, haýt diýende şol dinläp gören haýwan, on hakly bir düşünjesi artykmaz. Muny bütün dünýä bilýärem, düşünýärem. Geldaga umuman türkmen alawaýlary bilen bagly, şolary köpeltmek, terbiýelemek bilen bagly şunkun nähili problemalar bar. Şol problemalar Winica'da geçirilen sergide gozgaldymy? Ol problemalar Winica'da geçirilen sergide hem aňyrda men 2 saatlap konferensiýa, ama elbetde belli derecede gozgalýar. Ýöne problemaň esasy berde bulur tohum saklap tapman, onun başka tohumdan ulanýarlarda garıştırma meselesi var. Şondan diýilme üçin elmydama aňyrdan ýurt içinden aratsa tohumly itler gerek. Olary çykarmak meselesi var. Ne diýelim, men özüm hasta diýsem, men şu wagt göçdüm da Orsiýada. Hakym bar, men öz haýwanymy şon beren atlar. Şonça näçe maşgala çykdy şo taýdan Türkmenistanyň ýanky ýol başçylarynyň eden etdilik ýagdaýynda men şol hakda aýtjak bolan. Esasy mesele gan gerek. Türkmen atşynaty geldi Kärizow bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Azatlygyň e-mail adresi metbugat e-mail belgisi gmail.com. Bize ýazyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanar.
Metbugot e-mail belgisi gmail.com. Gepleyer Azatlyk Radioty. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Demirgazy Owganstanyň Jowuzjan vilayetinde ýaşaýan türkmen zenany Zuleha Begligizi Çağalar bagynyň müdiri bolup işleýär. Ýurtda döwlet işinde işleýän aýal gyzlar azly edýärkä, etnik türkmenleriň arasynda öz gyz çağalaryna bilim bermek köwesini gütdügiçe köpelýänligini Zuleha gurrun berýär. Owganstandaky habarçymyz Şamirdan Uly Muradiýanyň geçiren töhfetdeşligini dinläli. Meniň adym Zuleha Begligizi, Jowuzjan welaýatynyň bolýan. Näme gözi problem meşgullanýar? Häzir men Çağalar bagynyň baş müdiri Jowuzjan welaýatynda. 5000 çağa var, 135 mugallimimiz var. Eller gurragam ajirlemiz işleýär. Biz 7-den ta 2 çağlar börde saklaýarys. Soňra mugallimlerim şu taýmda işleýär. Her 25 çağa bir mugallim elbetde börde bar. 22 sana Ködekistana mahallesi isleýände ýani bir jaýda ýerleşen, o 10 sanagam bosanym Ködekistana mahallekar, ýani iş jaýda bilen Ködekistanlarymız bar. O ýerde elbetde tasaddy afgan gaz, tafawsat şular iş jaýda 2 işleýärler. Şu taýmda mugallimlerimiz bar. Olar ýaş çağa 1 ýaşyndan ta 3 ýaşyndaça şu ýerde bolýar we Ködekistanlarymyzda bosanym 3 ýaşardan ta 6 ýaşaraça şu ýerde bolýarlar. Türkmen çağalaryň bäri getirilip ýerleşdirilýär. Bizler gaty ýerleşdirýär. Türkmen çağalar biziň Ködekistanymyzda bar, birjik bar. Ýöne olam şu öz nämämiz hiç bir türkmenlerimiz uns beren ýoklar. Çağa nähil terbiýe edilenýär. Aýynda çağalar nähili berde ýaşaşy bar. Aýat owada ýaşaýan çağa bilen Ködekistanky näme tafawaty ýöne bilen ýok. Türkmenlerimiz hiç bir çağasyny goýan ýok. Diňe garkyny gulswalanda bir Ködekistan ijad etdik. Elbetde bir şu çağalar bar. Ýöne olam häzir onçalyk terbiýe bolan ýok. Sebebi mugallimler bizlerden hali ökde iş öwrenip ýok. Birinji gezek biz hamyap hakynda çağalar bagyny açdyk. Türkmenleriň çağalaryny şu çağalar baglaryna ýerleşdirmegliginiň sebebi näme? Sebebi bizden Türkmenlerimiz has okudan uzakrak. Bizden Türkmenlerimiz hiçbir düşünen yoklar. Çağasının terbiyesi için, çağasının ayındası için hiçbir uns veren yoklar. Başka halklar has ökte maşini getirip gidiyorlar. Näme ulag bolanda getirip ama Türkmenlerimiz hiç getirip giden yok. Sebebi Türkmenlerimizin düşüncesi azraktı bu barada. Türkmenden allar köplenç halda okuyorlar. Şol halda okan adam onun peydası bolur. Bärde çağasını yerleştirip gitse şol çağalar bagyna. Şu aýdym ýany Türkmenlerimiz hiç düşünen yoklar. Saat 2 şurada çağalar şurada bolýarlar. Oňaça terbiýelerler, mugallimler hasabe ketibe, oňat okuwe, oňaça aýdym aýtmany hemme zady öğretýärler. Ýöne Türkmenlerimiziň düşünjesi az şoň üçin beren ýok. Ýöne hal tokyjak aýal maşgalary gaty oňat bul. Ta saat 2 hemme çağalar terbiýelýärler. Hemme oňaça ýaşarlar, hemme oňaça bir zady öğrenýärler. Ta mektebe goýunça terbiýe bolýarlar. Mektepde özlerinin özü soň başa olary özleri düşünce bolup öğrenip gidip berýärler da. Siz Jowuzjan welaýatynda ýaşaýan türkmenlere siziň aýdyp diýjek zadyňyz bolsa? Jowuzjan welaýatynyň türkmenlerimizde aýtjak baýamyşyl çağalar diýende çağalar Yengil zat dälde, yengil duýýarlar. Çağa eken bar oýnak eder, ýöne bu rakam däl. Bular çağalaryna terbiýesi üçin bular çağalar bagyna goşdunlar, gelsinler, görsinler. Men ýakynyň özüm ýaşlary getirdim, görkezdim. Why çağalaň nädip terbiýe alşynam görkezdim. Gatygynyň ýörse biz türkmenler azyjyk okudan uzak gaçan, ýöne uzak gaçan diýsem häzir türkmen aýal gyzlar öňe gidip berýär. Türkmen halky okuwa köşiş etýärler. Ýöne çağalaryna onça uns beren ýoklar. Haýyş etýän çağalaryna üns bilsinler. Gelecekte bizim çağalardan umidimiz köp. Çağalar elbette bizden aýyndamız. Çağalardan bizler injiner çıkarar, nesip bolsa daktar bolarlar. Başga ulu okuwlar okýar, ulu işde bolarlar. Türkmen halk biz çağalar hem şon ýany ata-enelerinden umidim köp. Çağalarny getirsinler, çağalar bagyna goşdunlar. Aýynda şulardan bizim çağalarymızdan gepleşik taýinlap azatlygy getiren Şamirdan Uly Muradiýany. Habarçymyz Arat Perwişiň maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijileri, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimizi jemleýäris. Saatly hareketmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.